Owalky jelse imana kuwwat berýän mowzulardan. Bu jelsäniň mowzusy bolsa imanyň kuwwatynyň ähmiýeti we imana kuwwat bermekliginiň tertibi. Elhamdülillahi Rabbil alemin, wessalatu wessalamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wal murselin we ala alihi we sahbihi ejmain. Bir wagtda Mowlana Elýas rahmetullahi aleýh jemaat tebligiň başlygy Mekgä gidende, haja baranda şu ummatyň muşkiliniň hakynda gürrüň edipdir. Şu ummatda näme muşkil bar ki kafirler biziň üstümize dökülgili, ganymyzy dökýän şola, namysymyzy şyparyn basmarlagyly, malymyzy taraç edigili, şu musulmanda näme muşkil bar? Onsoň muhtelif zatlar aýtdylar diýýär. Muhtelif zatlar aýtdylar diýýär. Kän malymyz ýok. Mal kän ummatda. Onda ýurdumyz ýok. Ýurt-da kän. Azyndan 50 däne memleket keşwer we ýurt we ady musulman. Başga näme? Onda uçan aňry-bäri zatlarymyz ýok. Bu zatlar-da bar diýdiler diýýär. Aýdyberdiler, aýdyberdiler. Äsli muşkil näme? Ahyr hiç haýsy Bermeli jogap bermän, Mowlana sen näme diýýäň diýipdirler. Onda diýipdi, Ummatyň iň ullakan muşkili imanyň zeýifligi diýipdi. Imanda kuwwat bolmasa, tüpeňden-de peýda ýok. Uçandan-da peýda ýok. Inälekem-de şol 50 däne ady musulman ýurt bar. Gazzaň üstünde üstüne dursun, şoňa şu ugraman başarana. Mal diýseň bolçulyk, mülk diýseň giňçilik, serwa diýseň bar bolçulyk, näme diýseň bar, kuwwat ýok şoňa garşy gitmeklige. Äsli muşkil ummatda iki däne muşkilimiz bar, bir-ä ylmyň ýoklugy, dogry ylym, bir-de imanyň zeýifligi. Şu wagt tamany her ylmyň bir mowzusy bolýar, her ylmyň başynda otursaň şonda saňa has peýda gelýär-de. Sarf okysaň sarf ökdelýär. Nahw okysaň nahw ökdelýär. Tefsir okysaň tefsir ökdelýär. Hadys okysaň hadys ökdelýär. Fyk okysaň fyk ökdelýär. Bularyň hemmesi gerek zat, emma şulara amal etdirýän zat we şulary ýaşaýşyňa getirýän zat näme? Ynam. Allah Tagalaga ynam, kyýamata ynam, jennete ynam, ölenden soň direlmeklige ynam. Allatagalaň mulagatyny görmeklige ynam, mulagat etmeklige. Bir mysal uraýly. Ylym zeýif, iman zeýif. Emma sen şu wagt internetiň üstünde şu wagt ylym üstüne ylymlanyp barýarlar adamlar, bilýän zatlary käneligini. Emma amal etmäne iman zeýif. Sizden beter mysal uraýynda. Türkmen ili biziň Iranymyzda Nowruzyň on üçünji gününe Garagyra çykýar. Heleý erkek. Gatym-garym. Arak içip ýatan haýdy, çireş çekip ýatan haýdy, nas atyp ýatan haýdy, dutar çalyp ýatan haýdy, gyjak aýdyp ýatan haýdy, dans edip oýun çykaryp ýatan haýdy, myllym-myjyr, gatym-garym. Oňam bir däne, iki däne, üç däne ýumurtgany oglanlaryň arasyna iberseň, adyň näme, Ebubekir? Adyň näme, Omar? Adyň näme, Hesen? Adyň näme, Hoseýn? Adyň näme, Äli? Adyň näme, Aýşa? Adyň näme, Fatyma? Ad, hemmejesiniň atlary musulman. Ýene sorap çyksaň, Kuran kabul etýärmi? Kuran kabul etýär. Pygamber kim? Muhammet sallallahu aleýhi we sellem. Şeýlemi? Kyýamata bilýärmi? Kyýamata bilýär, hawa. Bolsam, heý, Çalyp duran dutaryň harammy? Heý, aýtýanyň-a dogry, bir zady bolar-da. Ýuwaş-ýuwaş burgudan edip bolanok. Şeýlemi? Arak içip duran ýanyna barsaň, nädip otyrsyň? Ahun aga haramlygyny bilýäs diýip, öwrenişipdir bize. Terk edip bilemzok. Her gaýsynyň ýanyna bar, aýtýanyň-a ýok diýenak diýeýin-le. Ine, ýok diýen-de tapylyp ýa täzeden bäri. Emma, bir zady mysal urup durana düşündirjek bolýan, iman zeýif. Ylym da zeýif, iman beter zeýif. Ylymlanyp barýarlar ýuwaş-ýuwaş adamlar. Emma amal etdirýän bir zat gerek. Bir ýumruk ýalak oglanyň eline bir gurada setme-tur berseň, öňünde-de ýaňky metjidiň bar şeýpury buklaryndan goýsaň, gapdalynda iki däne batly çatsaň, munda oňa dakan mikrofon ýaňky mikrofony ýakandan nima assaň, Onsoň gel berip ugrasa adamla, adamla, adamla. Ýegana wije gelýär. Döwletiň adamlary gelýär. Ýegana wijeni güýçlüsi aňyň. Tutmana gelýär. Şu aýlanyp barýa şo millet çaýkanyp dutala ýygnaman durýa ha, gyjakly ýygynman durýa, arakly ýygynman durýa, tirýekli ýygnaman durýa, hereke gaça saýlanman durýa, hemmejekleri. Näme? Hudaý diýende öwürmediler, pygamber diýende öwürmediler, şerigat diýende öwürmediler, haram diýende öwürmediler. Näme? Ynanma. Kime ynanma? Şu ýegane bije Döwlet agaň şol gelip tutjak adamlaryna, tussag etjeklerine ynanma. Şu ynam bolansoň hereket etdirýä, terk etdirýä, oklatýa, kenara çekdirýä, araşdyrýa, düzeltýä bilýäňmi? Ýa ýene bir mysal. Biziň öz Eýran ýurdumyzda 15 ýyl mundan öň maşyna münende şeýle kemerbent gurulmalydy. Ýokdy üstünde. Müňde bir adam şaýat bir özi öz ýanyna keýpine gursun, jan saglygyňa gowy diýip. Emma indi şi kuçe pes kuçeli şi o ýan bu ýan köçeleriň içinde gezip ýörkäň kemerbent gurmasa da uranak ýöne içiniň juk-juky bar näme diýip o pulisaga papagyna döneýin jerimesini artdyrdy. Görseň tutup-da alypdy gidaýýar. Gorky geldi orta, ynam geldi orta, amal üýtgedi. Ýa ýa korona gelende. Biz zenanlary ýüzüni örtmeli diýdik. Heleýli eline deskeş geýmeli diýdik. O, nädip gelip ýaňy ahun aga, bizde bolmaz, gaty tutýaňyz. Mundan palan boljakmy? Ýok, heleýli örtme dursun, erkekde ýüzüni örtmän durlar. Erkekde mask gurdular, erkekde deskeş geýdiler. Näme etdirdi? Pyçak geldimi, taýak geldimi, tüfeň geldimi? Ýok, ynam geldi. Men aýtjak bolýanym, asyl biziň eçerimiz, şu mähellämiz, obamyz, metjidimiz, hüjrämiz, sogapçylygymyz, karyçylygymyz, mollaçylygymyz bir dogry düzgünde bolup-da ösüp gitjek bolsa, karylarymyz Kuranyna amal etmeli bolsa, mollalarymyz ylmyna amal etmeli bolsa, soplarymyz sopuna gaýym sokduryp, gaýym durmaly bolsa, garaçylarymyz günbe-gün ösüp imanlary aýaga galmaly bolsa, zenanalarymyz hijap zatlar dogrulanyp-da orta gelmeli bolsa, şularyň hemmesiniň ýekeje näme, tersine ynamyň üstüne işlemeli. Imanyň gawilandyrmaly. Imany gawilandyrmagyň ýoly näme? Awala imanly adamlar gerek ortada. Imanly adamlar bolmaly ortada. O taýda milletiň haramyny ämin diýip tada Hudaý şeý diýipdir, pygamber şeý diýipdir, aňyrda açyň oýna. Oň kemi hiç wagt ýürekde oturmaýar. O öz gabatdan halal haram mahyr muhura salyp beren ahun mollaň kemi hiç wagt ýürege oturdyp bermez. Özi bir görelde bolan ulama, sofy, parh etme her kim agaja, mugallym, şerigata amal edip beren adamlary gerek, öz imanlary bitgin bolsun ýaly bizde şol ele boly, onam şol adamlaň Allah Tagalanyň öwgüsi, tärifi, pygambarymyzdan öwmeklik, gabyrdan aýtmaklyk, Jennetden aýtmaklyk, jähennemden aýtmaklyk, kyýamatdan aýtmaklyk, ölen soň direlmekden aýtmaklyk, pygamberleriň dessanlaryndan aýtmaklyk, geçen hudaýlykly adamyň dessanlaryndan aýtmaklyk we şuňa meňzeş gürrüňler asla mowzuk bolmaly. Şu zat eger mowzuk edilipde, zor şu zatlaryň üstüne agram berilse şol hudaýlykly adamlaryň üstünden, o hem sen iliň arasynda millete sakgal goý diýmek-de gerekge. Aýal dogan hejap dogry diýmek-de gerekge. Saňa diýsem barahym arak tirýek gör diýip hemme zat bara bara dogrulanyp gitýär. Bak eşara edäňok soňra. Şo näme ýük göterýär dany. Şunda bileň aýtýan zadymy. Onam inşallah mundan ol elbetde başardygym bar şu ugurda gürrüň berýän ki. Ýöne mundan beýläk köp täze bir gurluşyga girdik. Allah Tagala kabul etsin, ulakan öý saldym. Din diýanat ýolunda ohm şo awwalky jelese ikilenji jelese diýip şindi melek inşallah ştada şo ugurda şo gürrüňi Allah tagalaň omur berdiginden towfyk berdiginden saglyk berdiginden şu jeleseli her gije inşallah şu ugurda boldugyny inşallah men öňe alyp giderin tefsir jelese elbetde tefsir bolar siret jelese siret bolar o da şu imanyýatyň o da imany Allah hemmämize towfyk bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.